Salam. Bir mahallar oğlun olsa oğra gülme, gıydın olsa lola diýilýän nakıl, döwrümizde homoseksuallyk ýa-da LGBT meseleleri sebäpli oğlun olsa da lola gülmeli öwrüli. Çağalanyň geljegi barada aladalanan enatalaryň bu mesele dogry düşünmekleriniň zerur bolanlygy üçin modern dünýäniň iň wagtly problematy bolan LGBT temasy barada gurrun etme makul gördük. Häzirki wagtda LGBT şahsiýetleriniň sanynyň artyp, täsiriniň köpelip jemgyýetiň içinde köp bolup başlamagy we homoseksualizm barada kanunlaryň, düşünjeleriň we pikirleriň düýpletmegi bilen homoseksualizm iň köp gürleşilýän we jedelli meselelerin birine uruly. Bu tema barada köp sanly akademik makalalar ýazylýar, intensiv anketalar we ilmi psikologik barlyklar geçirilip, mowduga täze kesgitlemeler we düşündürişler getirilýär. Homoseksualizm sosial hakykat hökmüni özüni şeýle bir kabul etdirdi bolan, indi hiç kimin muňa äsirmezlik etmek mümkin däl. Homoseksuallygy oňlamaýanlaram bu meseleden gaça durup bilmeýärler. Sebäbi olar LGBT şahsiýetleri bilen bir jemgyýetde ýaşaýarlar we çağalarny bu temadan gorumak hakda alad edýärler. Dindar maşgallalar ýa-da kişiler, esasanam ilahi dinleriň bu mesele nähili garaýandygyny bilýänler, homoseksuallara nähili çemeleşmelikleri, çağalarny homoseksualizmden nädip goramaldyklary we çağalarnyň jemgyýetiň her gatlagynda gabatdyljak bu tüýsli adamlara nähili garamaldyklary we daramaldyklary bilen gyzyklanýarlar. Sanlary çal tartýan LGBT'ler bolsa, özleriniň jinsy islegleri barada diniň näme diýendigine we özlerine dinde ýeriň bardygyna ýa-da ýokdugyny düşünmäge tynanşýarlar. Bu jedelli mesele barada jogap gözlenýän bir topar sorag bar. Bu soralara jogap gözläp başlamalmadan ozal, mesele degişli umum informasiýa berip, homoseksuallygyň sebäpleri we netijeleri barada gurrun etmek bähwitli bolan mukadiyýär. Häzirki wagtda jinsy gatnaşyklar ýa-da jinsy meýiller, urukmalar 3 kategoriýa bölünýär. Heteroseksualizm, homoseksualizm we biseksualizm. Ayal gyzlary höwet edýän erkeklere ýa-da erkekler halaýan ayallara heteroseksual diýilýär. Biseksual bolsa hem öz jynsyna hem de garşy jynsa jinsy isleg duýanlara diýilýär. Homoseksualizm şowur jinsdan bolan insanlaryň arasyndaky jinsy isleg arzuwaňla diýär. Ýagny ayallar bilen ýa-da erkekler bilen erkekleriň seksual gatnaşygy manysyna gelýär. LGBT, lesbian, gay, biseksual we transgender ýa-da transcinsiýetler ýa-da transvestit sözlerine gysgaltma hökmünde ulanylýar. Muňa goşmaça hökmünde queer, intersexual we asexual sözleriniň baş harplary alınıp, LGBTQIA görnüşinde jins azynlyklary bellemek üçin ulanylýar. Öz jinsyny kabul edip, jinsdaşlary bilen seksual gatnaşygy bolan ayallara lesbian, erkeklere gay diýilýär. Transseksuallar bolsa, öz biologik jinsyny kabul etmän, özlerini emosional we psikologik taýdan garşy jinsa degişildi pasaplayan kişiler. Geçen asyryň 80-nji ýyllaryna çenli beýle ýagdaýlar hastalyk hökmünde kabul edilýärdi. Garşy jinsyň eşiklerini gaýyp, garşy jinsiýal hereket edýän adamlara bolsa, transvestitler diýilýär. Homoseksual meýil we homoseksual orientasiýany bir-birinden tapawutlandyrmaly. Adamın gay ýa-da lesbian diýip adlandyrylmak üçin öz jinsyna seksual urukmasy bolmaly. Başgaça aýdylanda, homoseksuallaryň garşy jinsa dälle diňe öz jinsyna emosional we romantik duýgular bolýar. Amerikan Psikologik Assosiasiýasynyň bir düşündürjünde homoseksual orientasiýa kişiniň fantaziýa, bilezigeljilik, höwes, söýgü, isleg ýa-da arzuwýal duýgularynyň täsiri astynda öz jinsy bilen bir ýa-da bir näçe gezek girýän gatnaşygy däldi, geyleriň we lesbianlaryň homoseksual hereketlerini diňe öz jinsyna görkezýändikleri we ýygyderli görkezýändikleri aýdylýar. Şeýle hem homoseksual orientasiýanyň homoseksual meýilden we homoseksual şahsiýetden tapawutlygyny atalýar. Homoseksual meýilleri bolan ýa-da homoseksual tejribesi bolan adamlaryň sany jemgyýetde köp bolsa-da, homoseksual orientasiýasy bolanlar gaty az. Psikologlar bir näçe tejribe ýa-da käbir duýgular sebäpli özüni geydir öýdýänleriň köpsüniň beýle däldigini aýdýarlar. Käbir adamlaryň ýaşlyk we ýetkinjeklik döwründe öz jinsyna seksual antylma duçar bolýandygy aýdylýar.
Ýöne bu ymtylma ýa-da çekimiň soňky döwürlerde düýgünden ýetip ýok bolýandygyny bellenýär. Muňa garasaň, homoseksuallygy diňe bir galypda goýmak dogry däl ýaly. Onuň köp görnüşleri bar diýip bolar. Homoseksuallar ýa-da homoseksualizmi goldaýanlar antanlaryň erkek we denan görnüşde diňe iki jynta aýrylmagyna garşy çykýarlar we homoseksualizmiň üçünji bir jynty görnüşdigini öňe sürýärler. Olara göre homoseksualizm şahsyň öz aýlan jynty däl, dogawutdy genetik aýratymlygy. Homoseksual bolunmaya, homoseksual dowulýar sözi olaryň ýygy gydanlanýan jargonlarynyň biri. Olaryň pikirçe adamyň jyn tagdarlary taýdan erkek ýa-da aýal bolup dünýäge inmegi kesgitlenen jyns. Şahs muny kabul etmän, başga jyn taýratymlaryny taýlap biler. Gysgaça aýdanyňda modern dünýäde jyntyň hem jynty gatnaşyklaryň manysy ütgedi. Bular din, ahlak, medeniýet, yaradylış, tebigat bilen baglanyşykly düşünjeler däl, şahsiýetiň erkin taýlamagy bilen baglanyşykly düşünjeler hökmünde görülýär. Hünärmenler tarapyndan geçen asyryň soňky çäregine çenli bütün dünýäde ýadyrganan we ýazgarlan, psikologlar tarapyndan hem psikiatrik näsazlyk we akyl hastalygy diýilip hasaplanan homoseksual hereketler we özüni alyp barışlar günwatar medeniýetinde adat hasaplanmaga başlandy we hatda bu meseleler jedelleşmäne de açylmaýar. Homoseksualizm kanunlara, siyasata, psikologiya, etika, dine, sosiologiya, meditsina we beýle kurlara seredýän köp bolşagly we çylşyrymly bolanlygy sebäpli gürleşilmesi kyn tema. Çylşyrymly bolmanyň ýene bir sebäbi almyň henidem homoseksualizmiň sebäplerine, maşgala we jemgyýete ýetirýän täsirine we adamlaryň akyl we beden saglygyna nähil täsir edýändigine takyk we ýeterlik düşündürüş berip bilmeýänligi. Gepleşmäge kyn mesele bolmanyň ýene bir sebäbi döwrewap medeniýetiň, mediýanyň, kanunlaryň, hatda käbir almy toparlaryň güýçli basyşy sebäpli bu meseleni erkin ara alyp maslahatlaş bolmaýanlygydyr. Homoseksualçylyga garşy öňe sürülen her bir pikir derrew homofobiýa diýip atlandyryp etiketge dakylýar. Hatda geýleriň hukuklaryna garşy hüjüm hökmünde görülüp, kanuny sanksiýalara sedewar edilýär. Mesele almy dälde ideologik görnüşde çemeleşilýänligi edil evolýusiýa temasynda bolşýaly, homoseksualizm hakynda da anyk almy pozisiýany öňe sürüp, obyektiv we bitarap gözlegler geçirmäge de negativ täsirini ýetirýär. Şeýle de bolsa, insanlar degişli her bir tema erkin ara alınıp maslahatlaşılmaga açyk bolmaly. Homoseksual hereketleriň ýa-da ödüň alyp barmalaryň zyýany baradaky pikirler aýtmak gadagan edilip, dogma hökmünde görülmeli däl. LGBT hukuklaryny insan hukuklary hökmünde görmek we sosial hüjümlerden goramak modern dünýäniň şertlerinde düşünüp boljak we yerlikle çemeleşme bolar. Homoseksualizm temasyna degişli bütün jedelleriň LGBT'lerin haklaryny goramak ýa-da homofobiýanyň öňüni almak görnüşinde çäklendirilmesi mesele kemmaha garamak bolar. Mesele diňe homoseksuallara nähil garamaldygy barada däl, bu meselede sorulmaly we derňelmeli köp soraw bar. Mysal üçin, homoseksuallygy reklam edip ösdürmeň ýerine käbir diýenlerini ýetap, onu azaltmaga synaşyp bilmerismi? Çağalary bu datlardan goramyň usullaryny tap bolmazmy? Ondan dynmak isleýän adamlara derman, bejergi, terapiýa alternatiwalaryny hödürläp bolmazmy? Homoseksualizmiň sebäpleri barada gözlegler geçirip, maşgala we sosial faktorlaryny ara alyp maslahatlaşyp bilmerismi? Homoseksuallaryň we heteroseksuallaryň arasynda geçiriljek ilmi gözleglerin netijesinde homoseksualizmiň insana täsirini anyklap bilmerismi? Bu mesele has jekmejek düşünmek üçin LGBT maşgalalara we şol maşgalalarda ulalyan çağalara öntüjemläp bilmerismi? Homoseksualizmiň ýaýramagynyň adama, maşgala we jemgyýete nähil täsir edýändigini analiz edip bilmerismi? Mesele tarihi, din ahlaky, felsefe we psikologik nukdaý nazardan baha berip bilmerismi? Jynty gatnaşyklaryň ýa-da seksuallygyň manysy we maksady barada has manyly sözler aýdyp bolmazmy? Elbette bu işleň hemmesi edilmeli. Şoň üçin bu tema barada kynçylyklara garamazdan homoseksualizmiň uzak möhletde şahsy saglyga, ýaşaýyşyň hiline, jemgyýetçilik parahatçylygyna, adam psikologiýasyna, maşgala durmuşuna we hatda bütün nesle käbir yarama täsirleriniň boljakdygyna ananýan alymlaryň
Bu meselede köp ölçekli we çoňgur gözlegler geçirmegine gaýra goýulmasy zerurlyk bar. Asırlar boyu homoseksualçylyga negativ garan adamlaryň ýalňyşlyk goýup, häzirki zamana adamyň bu ýalňyşlaryndan ýüze öwrendigine ananmamyz üçin elimizde hiç ýyly makul, esasly we anandyrjy sebäbimiz ýok. Häzirki wagtda hatda LGBT hukuklaryny goraýanyň özleri bir zatdan gaty byynjalyk bolýarlar. Iň bolmanda öz çagalarynyň gay ýa-da lesbian bolmagyny çyn ýürekden gowunyp baran oklar. Tejribe edilen hakykat şu. Din ahlaki, psikologiya da başka sebäpler boýunça homoseksualçylyga garşy çykýanlary dilemmaň içine sokup gumana goýýar. Sebäbi garşy görüşilmese gaty kyn bolan uly jedelli mesele bilen ýüzbeýüz bolýarlar. Gelip biljek reaksiýalardan we töwerüň batyşyndan gorkýandyklar üçin homoseksualizm baradaky pikirlerini erkin beýan edip bilmeýärler. Olar heteroseksualizmiň, maşgalanyň we adamzat nesliniň awadançylygy üçin iň dogry usuldunyň tarapyny tutup bilmeýärler. Tarapyny tutaýan ýagdaýlarynda da özlerini günäkär, nadan ýa-da köne pikirleýär duýýarlar. Ýa-da garşydaşlar tarapyndan şeýle garalanýarlar. Homoseksuallara öz isleýişleri ýaly ýaşamakda berilen erkinlik, homoseksualizmi makullamayanlara şo aradaky pikirlerini beýan etmek üçin berilmeýär. Bu ýagdaý LGBT'leriň şahsy erkinlik talaplarynyň dinleriň, jemgyýetleriň, medeni guruluşlaryň we adamzadyň gymmatly pikirlerdir dünýä garaýşlaryndan öňe geçendigi bilen düşündirip bolar. LGBT meselesine giriş ýokmundaky bu videomuzy şu ýerde jemläliň. Innik sanymyzda bolsa, homoseksualizme garşy üýtgen garaýş baradaky gurulmdaşyklar bilen dowam ederiz. Häzirlikçe sag oturuň.